Soňky bir ay çemeti wagtda birnäçe ýurtda şol sanda möňlerçe Türkmenistanlynyň ýaşaýan ýeri Demirgazyk Kiprde türkmen raýatlarynyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň awtoritar rejimine garşy protest çykyşlary ýyzyna geçirilýär. Türkmenistanlylar öz halkynyň problemalary barada dymýan we kynçylyklary göz ýumýan hökümete nägileligini bildirýärler. Azatlyk radiosynyň şuňky söhbetdeşi Demirgazyk Kiprde Türkmenistanlylaryň geçirýän çykyşlarynyň guramaçylarynyň Leyla Kamalowa. Leyla, salam, Azatlyga hoş geldiňiz. Salam Melek, hoş gördük. Başta özüňiz barada biraz gurrun beräýsiňiz. Siz Demirgazyk Kipre haçan nädip we näme üçin bardyňyz? 2018-nji ýylda işlemek üçin geldik şu maşgalamyz bilen birlikde. Çağam, Adamsym we men. Şondan beri Hudaýa şükür oňat işläp ýörüs. Şuňada. Leyla, soňky bir ay golay wagtyň dowamında Türkmenistanyň daşyndaky raýatlaryň ýurdun içinde bolýan ýagdaýlaryndan öz narazylygyny bildirmeginde aktivlik emele geldi. Beýle ýagdaý öň bolmandy. Siziň pikiriňizçe sebäp näme? Sebäbi şu Türkmenistanyň başlyklarynyň käbir hakykatdan hem goý berýän ýalňyşlyklary bar. Şonu hatta bütün halkyň düşüncesi bilen fikirlerini aýtýarlar maňa. Şondan uğralyp aýdan wagtynda da şu Türkmenistanyň Türkmenistanda bütün dünýäde diýe krizis barlygyny bilýäs. Ýöne diýe bu derece bolmaly däl diýe şu özümüziň yer asty baýlyklarymyzy göz öňünde tutup baý döwletiň diýe özlerine garyp adamlar diýip atlandyrýar halkymyz. Görüp oturşumyz ýaly her hili tebii harasatlar bolýar. Sel, su, yağışlar basýar ovalary, şäherleri. Ýöne bilen bizim hökümetimizden doğrudan hiç bir kömek ýok. Şonuň üçin hem onsoň adamlara iş berip bilen aklar gynansak da häzirki döwürde 2020-nji ýylda çörek üçin nowbatda durup çörek alýarlar. Ana şo zatlaram kynçylykly bir ýagdaýlaryň biri. Şonuň üçin hem bu halkymyzam hökümetden nägili. Sizem açyk çykyş edýänleriň biri öz grajdan pozisiýaňyzy haçan beýan edip başladyňyz? Hem size näme itergi berdi? Siziň özüňiz näme isleýärsiňiz şeýle çykyşlar bilen? Men şu 2020-nji ýylyň başlarında, fevral aýynda ýa ýanwar aýynda, Koçny ýadymda ýok, ona hat ýazýan welin kömek sorap, şu Demirgazyk Kiprdan iş vizasy bilen ýa okuw vizasy bilen baranlara Türkmenistandan daşary goý beren aklar, öz tanışlarymyz bar birnäçe gelip bilmen. Şonuň üçin diýen gidip özüniň oğlumyň, çağamyň pasportynyň möhleti dolup barýar. Şu möhleti gutarmanka gidip Türkmenistana çalışyp ýa möhletini uzalyp gelmek üçin ondan kömek sorap, on diýeni men Birleşmiş Milletler Guramasy yüzlenip hatura diýen welin şu Birleşmiş Milletler Guramasy da Türkmenistana zapros goýaran. Onsoň maňa bir kömek ederiz zat diýmen. Diňe meniň garyndaşlarymy soraw jogap edip gelen wagtda o tutsok ediler diýip o zat gorkuzup başladylar. Menim soň özüm YouTube'da şu aktivistlary gözläp, nomerlerini tapyp özlükli telefonumda video snimat edip paylaşıp beriň diýip özüm haýyş edip çykdym. Ana şondan soň bu zatlar bolup gitdi. Hemme halkymyz özüne ynanjy artdy. Men şu birinji çykan videomda siz baryp garyndaşlarymy gorkutup beriň, men siziň hiç kimden gorkamok diýip çykyş etdim we Türkmenistanyň raýaty bolup durup çykyş edenim diýip pikir etýän şu türkmen halkyna birazajyk bir oýardy. Şoň ýaly. Leyla, Türkmenistanda siyasi edenetlik, diktatura onlarca ýyl bäri saklanyp gelýär. Ýylatyň öz kanun azatlyklarynyň peýdalanmagyna berilýän piýatkelçilikler de edilşuwyn döremedi. Emma şüphesiz bir zatlar özgördi. Türkmen jemgyýetinde öz pikirini açyk beýan etmek, islegleriň güýçlenmegine, taýýarlygyny döremegine siziň pikiriňizçe näme sebäp boldy? Türkmenistan'ın içinde esasen
En köp hem şu işsizlik, pulsuzluk, açlık. Ondan sonra bizim Türkmenistan devletimizde kıynasak da konstitusiya dine kağıdın üstünde. Konstitusiyada insan hukukları, ondan sonra devlet adam üçindir diyen şığırlar var. Yani ben şonun bilen hiç kim uğralmaya şondan. Olar dine kağıdın üstünde galya. Türkmenistan'da häzirki ykdysady we sosial kynçylyklara getiren esasy sebäpleri siz näme-de görýärsiňiz? Menin pikirimçe doğru girdecimizi doğru yere ulanmayas bir fikir etken. Öz girdecilerimizi öz halkımıza versek paylap ya da halkımızı bir dayhançılığa onsoň bir işe bölüyor. Bizim halkımız aslında işten kaçan bir halk der. Hizmetkar bir halkımız var. Yönevelin köprüge şu kıyınçılığımıza prezidentimizin bize öz halkına üns vermeyenleri deyip fikir etken. Bu kıyınansak da doğru zat. Öz halkının näme işleýänligi bilen, näýeli güdü görýänligi bilen, nädip şu günlere çelli değiştirnağı bilen kıynalıp gelenleri bilen hiç ozat etmeye, kızıklanmayar. Özünün halkı hakkında hiç alada etmeyer. Şoň ýaly, şonuň üçin hem şu Türkmenistan'ın yeraltı baýlyklary öz halkı üçün ulanylmaýar diýip pikir etdiň. Korrupsiýanyň nähili täsiri bar bu ýagdaýa? Korrupsiýa has ösün da bizde adata ýagdaý ýaly garşylanýar halkyň arasynda. Bir ýere işe girjek wagtyň saňa güni çekinmän, korkman ýa bir sesini zapis edip alar ýa bir zat bolar diýip hiç ýere pikir etmän, korkman size ýüzüňizde dollar bilen 2000-3000 dollar häzir ondan hem gaty gymmatlar diýerler. Dollar bilen 2000-3000 dollar soraýarlar. Şunu beräýsiň işe girýän diýip. Korrupsiýada diňe bir zavodun ýa fabrigyň direktory diýip pikir etmeýän, bärde birja turuklaryň hem bir eli bar. Näme üçin diýeningizde siz 18 ýaşyňyzy tamamlanan wagtyňyz gidip zähmet birjasyna nowata durýaňyz. Ýöne şo taýda zähmet birjasy öz hak hukugyna ýa-da öz kanun boýunça işlän ýagdaýynda her adamı nowata boýunça işe goýbermäne hakkı var. Ýöne berde kynansak da zähmet birjalarymyzam öz işini etmeýe. Sizin nowbatyňyz gelip ýetse-de size habar berilenak, barıp iş soran ýagdaýyňyzda iş ýok diýilýär. Ýöne welin pulu bar adamlar nowbaty bolmasa da işe girip işläp ýörýär. Şonu ýaly. Leyla, Türkmenistan'daki awtoritar siyasi sistema sizin öz durmuşuňyza nähili täsir ýetirdi? Şu arada görüň berip biljekmisiňiz? Özüm okuwçykam, geçendelerde bir çıkışımda da aýdyp beripdim. Şu halamayan zadym bu prezidentin öňüne çykmaklygy halamayan del ýa bir garşam del diýsem boljak welin ýöne garşyçylygym bar aslında. Çünkü sizi 2 gün öňünden alıp gitýärler, repetisiýa edilýär, gaýtalap şo zatlary oňarýaňyz, onsoň öz jübiňizden pul çykaryp gidip otoglar snimat etýäňiz, özüňiziň puluňyz bilen. Onsoň öz puluňyza baryp hukmany suratda gyzyl gymmat matadan bir köýnök diktirmeli, ýakaly bolmaly. Onsoň eline baýdak almaly, şar almaly diye. Bu zatlarım Türkmenistan'da hiç maşgalasında işlemeyen adamlar hem var. Olary göz öňünde tutup aýdan ýagdaýymyz da bu ýaman kyn bir ýagdaý. Onsoň köp zatlarda näde aýdaýyn size deňsizlik köp gatyken. Şu Ýöneköy özüniň Ýöneköy halkyny hiç kim şolaň ýagdaýy bilen gyzyklanana, bular näme ýer, näme içýär, nädip ýaşap ýör, nädip gezip ýör. Onsoň hem daşary ýurda çykyp işlemek üçin çykjak bolýan welin aeroportlara barýan, saňa bilet satylýar. Onsoň biometrik zagram pasportlary berilýär welin aeroportda saňa çykmak bolanok diýilýär.
Bizem bir oňot gün görüp çıkıp Türkmenistandan işlemek için gelen raýatlardan däl. Kıyınçylygy görüp, görüşüp, şondan soň Türkmenistandan daşary ýurda çıkıp işläp halal eklencimizi gazanyp ýörüz. Leyla, siz häzir aktiv siyasi pozisiýa eýleýäňiz, öz pikiriňizi açyk beýan edýäňiz. Siz gorkýaňyzmy? Size şol işleri edip başlanyňyzdan soň basyş edilýärmi? Basış edilýär. Ýöne men olardan gorkamok. Sebäbi men bir näme üçin men gorkamok? Men kanuny bozup bir iş edemek ýa-da Türkmenistanda wezipeli adam bolup işläp, halkyň hakkyny orlap ýen adamlardan däl, ýa bir ýurduma bir zelel beremek. Diňe men dogrulary aýdanym üçin hiç zatdan gorkamak hawa. Korkuzjak bolup telefonda her hili oýun edip görýärler, jaň edip görýärler, bir zatlar ýazyp görýärler. Ýöne men hiç kimden gorkamak. Çünkü özümün düşüncem men gorkar ýaly bir zat edemek berdi. Hemme zat kanuna laýyklykda bolup geçýär. Hudaýa şükür. Şonuň üçin hem gorky hiç ýok. Size haýbat atylýarmy? Sizi gorkuzjak bolýanlar kim? Videolar paylaşılan wagtynda kommentariýada ýaman kän ýazylýar. Sen bir Türkmenistana geliver, aeroportda seni garşylar, sohbet edersin diýip. Ýazyp biler onuň ýaly adamlar. Bolup biler dogry ýolda gidip barýan adama hemmelerem golda berse-de bolana köpman suratda bir kısan oň ýaly çykar ýa-da dönük diýen bolýar. Men dönük diýip özümi hasap edemek. Nabarot men ýurduň adamy diýip öz-özüme pikir etýän. Men yalan görlämek ýa görmedik zadymy aýdamak. Men özümüň soňky 3-4 ýylyň içinde Türkmenistanyň içinde bolup geçen zatlar aýdyp berýän. Özümüň dogrudan durmuşumda bolup geçen zatlar aýdyp çykyş etýän. Onsoň berde Türkmen halkyna özümüň kanalymdan diňe gelin her kim öz pikirini aýtsyn. Şonuň üçin gelip ýyňlanýyk edeli. Şu Türkmenistanyň plany konstitusiýasynyň plany maddasynda Türkmenistan raýaty öz pikirini aýtmakda azatdyr diýip hukuklaryny aýdyp berdim. Sağ bolsun hemme ýanymyzda goşulyp gelen raýatlarymız var, halkymız var. Sağ bolsunlar, olardan da birazajyk da bolsa aramızdan gorkulary aýranlar var. Yine köprek bolarys diýip umid edýärin. Siz indi nähili çäreleri görmekçi, näme etmekçi, indiki guramaçylyk edýän işleriňiz nähili? Gurrun berip biljekmisiňiz şu arada? Indi dogrymy aýdaýyn, birinji, ikinji, üçüncü çykyşlarymda dogrudan diňe öz pikirim bilen hemme zat bolup geçdi. Indi köp ölüşçenimiz üçin bir meniň pikirimden berdi. Menden ýaşlary uly bolan doganlarymız var. Şollar bilen maslahatlaşyp ara alyp onsoň indi kanun boýunça hereket etmeyi düşünýäris. Özümüziň isleglerimizi, talaplarymyzy aýdyp geçmekçi. Edip bilenimizden şu mitingiň uzak wagt geçmemesini oňarmakçy. Az bolsun, gyzga bolsun ýöne her bir raýatymyz özüniň isleglerini aýdyp bilsin. Şonuň ýaly edip gurnajak nesip bolsa indiki mitingimiz bu hökman suratda bolar. Bu mitingi geçireriz. Bütün Türkmen halkynyň sesini bütün dünýä ýaýratýança durjak däl biz. Hemme halkymız biz bilen hemmemiz çykyş edip öz isleglerimizi aýdyp bütün dünýä sesimizi duyurmakçy. Hemme halkymyzyň hem niýeti şu. Hemme halkymyzyň hem Türkmenistan döwletimizde, ata watanymyzda gidip rahat, parahat günde ýaşamakçy niýetlerimiz var. Öz ýurdumyzda işläp halal hyzmatymyz bilen nanymyzy tapyp ýemekçi. Biziň bar niýetimiz bu. Başga hiç adam ýok. Leyla, söhbetdeş bolanyňyz üçin köp sag bolun. Siz hem sağ olun, köp gepleşeğiniz için. Şu berden, şu fırsattan peýdalanyp Türkmen halkyna da yüzlenesim gelýär. Eger
mümkün bolsa. Mümkün baş üstüne. Eziz Türkmen halkımız hemmeňize berden yüzlenýän, beni dinleýänler, görýänler bar bolsa araňyzda, haýyş etýän, gorkmaň. Biz döwletden däl, döwlet bizden gorkmaly. Döwlet biziň döwletimiz. Biz oňa eýe çykalyň, haýyş etýän hemmeňizden gorku diýen zady ýok ediň. 2020-nji ýylda biz şu an gorkmaly däl biz hiç kimden, bizden gorksunlar. Biz Türkmenistan watanymyza dönüklük etmedik, ýalňyş bir zat etmedik. Biz diňe kanun boýunça öz Türkmen halkynyň öz kanunlaryny, hukuklaryny talap etmek boýunça çykyşlar edeliň. Sag bolun, köp-köp. Sag bolun.